Imana kuwwat berýän gürrüňlerden on altynjy jelese. Harun Reşit rahmetullahi aleýhiniň oglunyň dessanyndan-da üçlenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Harun Reşit rahmetullahi aleýhiň oglunyň dessany şo tak bardy ki, aňyrdan dädesiniň köşgüne girip gaýtýar, gasyryna girip gaýtýar. Patyşa oty, tamam wezir-weziradyň oty, o-da 16 ýaşyndaky oglan, hudaýlykly adam bilen oturyşýan oglan, dünýäň malynyň mähebbeti ýüreginde ýok, oň dädesi patyşa-da. Oň aňyrda sadaja selle, sadaja köýnek, şeýle girip gelýär, oň töweregine kep aýtmaga durdy. Nädip gelipýär muň özi, ýogy ýalak, dädesiniň abraýyny algyny falan, beýle-şeýle. Şondan ta dädesiniň ýanyna gelýänçä, muň başyna 1001 kep aýtdylar diýýär. Patyşa edep etse daşyny diýipdirler ahyr. Oň dädesi gürrüňini eşidip otyr, dädesi hop utanýar-da, ogluň sen barly bolup, sen ogluň sada bolup diýip utandyrýar. Onda ogul sen şu bolup bersiň diýipdir, men diýipdir, il arasynda ryswa degil diýipdir. O-da dädesine ýüzlenip näme diýdi, Haýygat däde diýdi, sen şu dünýä şalyk mähebbetiň bar, sen şu dünýäň mähebbeti seň aşygadyr, men Hudaý Tagalaň ýanynda seň hakyňda ryswa bolagyn diýipdir. Öňçä jogap bermedi oňa bilýäň. Şeýle gözledi, ha depede guşjagaz otyr. Eý, guş diýdi şoňa. Kasam bolsun ol zat ki, seň janyň şoň elinde seni ýaratdy, gel meň elimde gon diýdi şoňa. Gelip elinde gonýar. Hemme adamy gözläpdi, gözleri dört bolupdyr gardaş, bu kim indi? Ýamaşsadan git jaýynda otur diýdi, git jaýynda otur diýdi. Ol dädesine şony ýüzlenip aýtýar-da. Haýgaçy diýdi, men, sen meni yrsuwa edegil diýdi. Oň şada bir söz açdyk bilýäň. Desanyň yzyny alyp gideýin. Öten agşam näme hakynda gürrüň etdik? Keramat hakynda gürrüň etdik. Keramat ygtyýar, mojize ygtyýarly däl. Keramat-da ygtyýarly däl. Keramat diýenler näme bolýar? Allah Tagalanyň bir sylag edip bendeleriniň wujudyndan kökezýän zatlary boldy. Hak ulamalary Hudaý Tagala il arasynda tanatmadan şirin şolaň wujudyndan keramat kökezýär. Şoňa keramat diýilýär. Öz elinde däligi-de belli boldy. Onsoň şu suratynda bir zatdan aldanmaly däl ýöne. Şu türkmen il arada keramat bejerýärler-de bar. Geňrek-geňrek iş görende şoň keramatmyka diýip berende-de bar. Keramat diýende emrun harikun lil ada. Şu adatda bir ters bir zat-da. Adatda bolup duran zada diýilmeýär keramat diýip. Hamana tarapy tüpeňi atjak bolýan atana, bilýäňmi? Şun ýalak. Ýa gelipdirler, maşyna mindirip ogurlap gitjek bolýar, maşyn gymyldanok. Ýa öten agşam aýtdym ahyryn, ölenden soňram gömýänler gabryndan külen hoşboý çykýar. Adatda ýok zatlar-da. O biziň türkmenimiz sada-da. Palan tatynyň ýanyna bardym, doga etdi. Dogasy kabul boldy, hop, dogasy kabul bolanda näme, keramat bolýar. Alla-da şeýtanyň dogany kabul edipdir. Ýa şu keramat bolýan bolsa. Dogaň kabul bolmaklygy her kim dogasy kabul bolýar. Bu bir adatda ýok zat tekibi. Palanyň ýanyna bardym işim ugrukdy. Onda işiň ugruganda näme? Ynha maňa adam gezip ýa, hiç kim ýanyna baran zat ýok, işi ugrukýan. Keramat bolýar şu. Düşündip bilýän? Ozam ýöne ştada bir gürrüň bar şuňa aldanmaly däl. Bir adam wujudyndan geň zatda görünsin aga. Asyl şoň bolup suw tersine aksyn. Şoň baran ýerine ot sönsün. Bilýäňmi? Asyl şoň maşyny ugramasyn äkitjek bolanlarynda. Şoň keramatmy ýa keramat däldigini näce bilmeli? Şo bir keramat bolýar, Hudaý tarapdan sylag edip berlipdir, şo bendäň haklygyny kök etmesi üçin kök edilipdir. Bir bolýar, ýok, şo bende Hudaýyň gözünden düşen bende, Allatagala şol adamy, ýa şonuň daş-töweregindäkileri gomrah etmeden üçin berýär şoňa. Onsoň şu taýdan bir adamyň wujudynda bir geň zat görünse, gözüň dört bolup, heý-waý, keramatly weli diýip başagaý bolup durmaly däl. Gör, bolup berşi şerigata görämi ýa dämi? Haram ekil çekdirip beren bolsa asmana duçar ol. Şeýtanyň welisi şo. Bilýäňmi? Haram emen işi ämin diýip, kabul bolsun diýip beren bolsa, suwuň sözi ýörýärdir. Şeýtanyň welisi, Hudaýyň welisi däl o. Düşündirip bilýän? Mährem, namährem ýok. Äkil çek getirýärler, bir mütür ýarym äkil suw. Olardan olara weli diýilmeýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Bolup berşi şerigata görä bolsa. Onam şonda şoňa keramat diýilýär. Bolup bir şerigata görä bolmasa, oňa istidraj diýilýär. Allatagalaň tutumy ol. Ahyrzamanda Deçjal-da geljek-dä. Şu Deçjal-da geň-geň zatlar etjek. Aslynda adatda ýok zat ol-a. Asmana ýag diýende ýagjak diýýär. Hudaýtagalaň işi kim o? Allatagala şonuň üçin gudrat berjek. Ýere göger diýse gögerjek diýýär. Bir gabrystanyň gapdalyndan geçende diýýär, ýagny bir bir milletiň ýanyna barýar. Dogry Mişkatyň hadysynda gelýär. Ölüleňi direltsem diýipdir. Öňçä olary öz hudaýlygyna çagyrýar, mabutlygyna çagyrýar, biz kabul etmeýäris diýipdir. Pygamber dogry hadysçy. Onsoň ol Deçjal aýtýar diýýär olara, ölüleňi direltsem, gabyrdaky ýatan ölüleňi diýip. Onsoň näme diýýäňiz? Ony şeýtan ancak diýipdirler. Ýanyndaky jynlary we göze görünmän duran, bar şulaň atalary, eneleri oradan görden çykyň diýýär. Şeýdip görden çykýarlar, adamlar şeýdip aldaýarlar. Muňa diýýärler istidraj. Bu keramat däl. Her bir adamyň wujudyndan geň zat göreňde, aslynda harykul ade, ony adata ters, başga bir zat bolup berşiniň özi sünnete görämi ýa dälmi? Şerigata raýat edýärmi, etmeýärmi? Şerigata raýat etmese, Salam aleýkum we aleýkum esselam. Ondan göňde ol adamlaň musulmançylykda erzişi ýok. Şony aýdaýyn diýdim. Otam şondan ugrady-da ýaňky oglan. Däde hoş men barýan diýdi. Nänesi habary bolýar. Om nänesi öňünden çykyp ogul niräk bolýan diýdim. Dädem näde men barýan diýipdir. Dädem şu bolup bersin şu söýem akmy diýipdir. Om bir bahaly ýüzük berdi diýýär. Ogul niräk gitseň git ýöne şu bahaly ýüzükdi ýanyňda goý gerek bolsa satarsyň diýipdir. Şondan gelýär Besre. Bagdat Darul Hilafa Besrä gelýär. Onuň şu tada kärgerçilik etmeýändir diýýär ýaňky. Hepdede bir gün işleýärmişdi. Şenbe gün. Günlük haky näçe? Bir derhem bir dank diýýär-de. Derhem bir bölegi. Şondan kän alan akdan diýýär. Ozam şondan Ebu Amr Besri rahmetullahi aleyh diýýär. Şu ähli Besrada Men diýýär, diwarym harap bolupdy diýýär. Onsoň kärgir gözläp diýýär, türkmeniň pelekä barşy ýaly, kärgiriň oturýan ýeri bar, men şeýläk bardym diýýär. Ol bir jawan oglan, 16 ýaşynda, owadan sakgally, nurany Kuran okaýar otyr diýýär. Gapdalynda sebedi diýýär. Onsoň Salam aleýkum, waleýkim esselam, hal-ahwal soraşyp işlejekmi diýipdir. Onda işlemez üçin otyr diýipdir özleri. Işiň näme bennaýy? Bolýa. Onda günlük hakyň bir derhem bir dank. Bolýa. Namaz wagty men işemeýän. Metjide gitsem. Bolýa. Geldim diýýär bu amir. Işni diýip tabşyrym diýýär. Enekem ýakyn diwan. Gaýrat et şeýle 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 öwrendim diýip uçup gitdim diýýär. Ikindin geldim diýýär. Gardaş 10 nefer ýaly işläpdir diýýär. Bir adam iki neferiň işini etse kän geň boljakka, ýo daýaw çykýar, ýok a, on nefer ýaly işläpdir diýýär. Eý goý bul adam näçe diýdim diýýär. Om kädek berjek boldum diýýär, kabul etmedi. Ýa güli kakam. Onsoň gitdi diýýär, ertir bardym diýýär. Ýa ýene şony tutjak bolup, hany şu jawan oglan bardy, zat, onda ol hepdede bir gün işleýär diýipdirler. Galan güni nirek diýmeli diýipdir. Şeýlemi hawa, şoň işine geň galyp diýýär, işi diýýär, bir hepde tätil etdim diýýär. Geljek hepde şenbe, dogry bardym ýene öňküsi ýaly otydy. Kuran okap oty. Hal-ahwal soraşyp işlerim hawa bolýa gel, eýni öňki günlük hak. Namaz wagty şeýle bolýa ýör. Gaýtdym diýýär. Onsoň geldim diýýär, iş tabşyrdym diýýär, gabatdan gözläp durdum diýýär. Näme etýär şi, näce işleýär, şu geň zatda. On adam ýerine işlemeli. Gördüm diýýär ki, fakat kerpiçleri goýýar, bagyşla, malat guýýar, kerpiçleň özi şeýle teterlenýär diýýär, hawadan. O-o diýdim diýýär, bu Allaň welisi bolmaly diýdim. Şol hadysda gelýär-de, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, metjide gaýym adamlar bar, metjide hemişe metjide barýar, metjiden galmaýan adamlar bar. Şu metjidiň perişdeleri Şu metjide hemişe barýan adamlar kömekçi bolýarlar. Mejlise soramana gelýärler diýýär. Işlerinde kömekçi bolýarlar diýýär şolar. Amma Allanyň welisi muň bol. Ony diýip bildirmedim diýýär, özüm diýýär, gabatda durdum diýýär, ikindini agşam ara boldy, işden çykdy. Oňa ýamaşadan üç derhem berdim diýýär, maňa gerek däl, men muny näme edeýin diýipdir oňa. Maňa gerek däl diýip. Diýip aýtdy diýýär. Şondan ýol salyp gördüm. Indiki hepde ýene gözleşdim diýýär. Baryp şenbe güni ýene gördüm diýýär, ol hem ýokmuş diýipdir. Näme boldy, nirede bi, ýok-da bi. Oň biri diýip diýýär, Melil palan ýerde ýatyr diýipdir. Näçe gün bäri Melil jeňňelde ýatyr diýipdir. Palan ýerde o kömeçik birazçyk öýde bejerem bolmaly-la. Oň şeýle maňa ondan bir zatjyk berip diýýär, ýöri, äkit meni diýipdir. O ýaňkam bir zatjyk berip diýýär, äkitdi diýip, bardym diýýär, şeýle äkitdi, ol hem diýýär, şo tada gaty gyzdyryp, ynjyp, horlanyp ýatyr. Kellesiniň aşagynda bir däne kerpiç goýup dur köpçeň ýerde diýip. Baramda diýip bihuşmyş diýip. Essalamualeýkum diýdim diýip tanymady diýip. Barankanam kerpiji kellesiniň aşagyna aýrankanam şeýle gujagyma aldym diýýär ýaňky. Kellesini buduň üstüne goýjak boldum diýýär. Kellesini çekdi kenara diýýär. Oň diýýär, salama zadyma jogap berdi diýýär. O aýtdy diýýär, dostum diýipdir, dünýäniň nygmatlaryna aldanma diýýär-de. Dünýäniň nygmatlary näme-de bolsa gitjek diýipdir. Onsoň şonda şeýr okaýar. Ýa sahibi, ýa sahibi la la tagtarir bi tenaumin fel umru ýenfedu wen naimu ýezulu we iza hamalte ilel kuburi jenaza fa'lem bi enneke ba'daha mahmulun diýipdir. Ýa sahibi, eý doganym, eý musulman doganym, la tagtarir bi tenaumin, dünýäniň nygmatyna aldanma diýýär. Iýip dursuň, içip dursuň, geýip dursuň, rahat gidip dursuň, ýatyp dursuň, turup dursuň. Ýa sahibi, eý musulman doganym, la tagtarir bi tenaumin, dünýäniň hoşluklaryna aldanma. Näme üçin? Fel umru ýenfedu, ömür tamam boljak, wen naimu ýezulu, hemme nygmatlar-da galjak bizden senden. We iza hamalte ilel kuburi jenaze her wagt ýeke gabrystandan ýaňa, mazarçylykdan ýaňa bir däne jynaza göterseň, fa'lem bi enneke ba'daha mahmulun, ýakyn bil ki senem şondan soram bir gün getirip äkidjekdir diýýär. Bizem bir gün äkitjek ýöne. Dünýäniň nygmatyna aldanma diýipdir. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçek geçer halyň seniň. Şu tada ýaşaýyş bar diýýär. Nesihat berdi diýýär otam. Otam Abu Amr diýipdir, ine men janym çykanda maňa diýipdir gosul ber diýipdir. Onsoň şi eginbaşymda diýipdir, kefen et-de getir diýipdir. Men jan dostum, näme aýyp bar, täze eginbaş alaýyn-a diýipdir. O täze eginbaş diri adamlara laýyk diýipdir. Hezreti Siddik razyýallahu anh şeý diýipdir diýýär. Hezreti Siddik razyýallahu anh men şu kefenim şu eginbaşym boldy diýipdir. Täze eginbaş gerekkä diýipdir. Täze eginbaş diýipdir. Köpen täzeje zat-da. O diri adamlara laýyk gerekýär maňa diýipdir. Ynsanda gabyrda galjaklar ýekeje amal diýipdir. Şeýlemi hawa, bolýa. Ýöne men inänekem dünýeden janym çykdym hawa, şu suratynda inänekem selläm, inänekem kündügim muny gabyr gazýana berersiň diýipdir. Gosly özüň ber diýýär-de. Bular gabyr gazýany şeýle kiri etdi berdi diýýär. Onuň ýüzügi kökesi diýýär. Ýüzügi şeýle çykaryp ine şu ýüzük bu-da Kuran. Muny Harun Reşide ýetir diýdi. Bu ýadyňda bolsun, özüň ber ha diýipdir. Ýa başga adama berama ha diýipdir. Başga özüň ber diýipdir. O diýipdir, baraňda aýt diýipdir, şeýle şeýle bir natanyş oglan bir amanat iberdi, men şony saňa tabşyrmaly. O bir däne peýam, sargytdy iberdi. Şony Harun Reşide aýdarsyň meniň tarapymdan näme? Mabada habardar bol, gyflat ýagdaýynda ölüm başyňa geläýmez diýipdir. Däde sen şundan näme berýäň? Nesihat edýär. Hop. Inşallah galanyny Allah nesip etse, indiki jelese aýdyp bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.